Gepli yer Azatlyk radiosyny. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 4-nji dekabry hepdeniň duşanba güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Ortiýetiň prokurorlary ýurdun ykdysadyýet we çönkü ministri Aleksey Ulukaýewiň 10 ýyl türme tutsagylygyna hökm edilmegini soradylar. Men sizden Aleksey Ulukaýewi günäli hataplamagy soraýaryn diýip prokuror Boris Niporojny suwtda aýtdy we oňa 10 ýyl türme tutsagylygyny hem 500 million rubl möçberinde jerime salynmagyny sorady. Prokurorlar Ulukaýewiň Rosneft döwlet agentliginiň başlygy Igor Sechindan 2 million Amerikan dollary möçberinde pul talap edip almagynyň subut edilenligini aýtdylar. Ulukaýew özüne bildirilen günäni ret etdi we gozgalan işi provokasiýa diýip atlandyrdy. Prokurorlar Ulukaýewiň parany geçen ýylyň 14-nji noýabrynda döwletiň gözekçiligindäki Başneft kompaniýasynyň Rosneft'e satylmagyny güwe geçmek üçin alandygyny aýtdylar. Polisiýa Ulukaýewi Rosneft'in edarasynda Sechin'in oňa içi pully sumkany beren pursatynda tutsak edipdi. Günüň ertesi Ulukaýew wezipesinden boşadylypdy. Ulukaýew 27-nji noýabrda suwtda eden çykyşynda sumkanyň içinde pul däl de sowgat bardyr diýip pikir edenligini aýtdy. Ukrainanyň müňlerçe opozisiýa aktivisti Kiýewiň merkezinde ýürüýüş geçirip parlamenti prezidenti impeachment bildirmäge çağırdylar. Polisiýa Mikhail Saakashviliň Täze Güýçler adly partiýasy tarapyndan guramalaşdyrylan demonstrasiýa 2,5 müň adamyň gatnaşanlygyny aýtdy. Yerli çeşmeler bolsa protestçileriň sanynyň 5 müň adam çemesi bolanlygyny habar berdiler. Saakashvili protestçileriň öňünde eden çykyşynda kanun çykarjylardan edilýän talabyň başa barmadyk ýagdaýynda ukrainleri Kiýewiň merkezinde garaşsyzlyk meýdançasynda 10-njy dekabrda jemlenmäge çağırdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Jim Mattisoň Pakistana saparynyň dowamında ýurdun liderleri bilen 4-nji dekabrda gepleşik geçirmegini garaşylýar. Washington terrora garşy görüşi güýçlendirmäge isleg bildirýär. Şol bir wagtda Pakistanyň öz serkedinde gozgalaňçy toparlara ýeterlik derejede garşy durmaýanlygyny aýdýar. Biz Pakistanyň liderlerinden olaryň terrorizmi goldamaýanlygyny eşitdik we men olaryň siýasatyny äşkär edýän käbir hereketleri görmek isleýärin diýip Mattis 13-nji dekabrda Islamabadda taparynyň öňü tirasynda günbatar ýurtlarynyň birnäçe resmi bilen geçiren duşugynyň ýa-ni çykyşynda aýtdy. Şol bir wagtda Mattis Pakistan bilen işleşmek isleýänligini we ýurdun liderlerine batyş etmäge isleg bildirýänligini aýtdy. Washington geçmişde Pakistanyň Talibanyň goňşy Awganistana hüjüm edýän söwüşçülerine hupsuz gaçywatalga berýänligini aýdyp öz nägileligini bildiripdi. Gepli yer Azatlyk radiosy. Siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Halkara Olimpiya Komitetining ortiýetiň dopingi döwlet derejesinde goldamagy baradaky çaklamalaryň esasynda ýurdun fevral aýyndaky gyşky Olimpiya oýunlaryna gatnaşmagyna gadançylyk girizip-girizmezlik barada kararyny 5-nji dekabrda çykarmagyna garaşylýar. Halkara Olimpiya Komiteti geçmişde diňe aýry başga sport bileşikleri babatynda karar çykaryp, şeýle tutuş gadagançylyk boýunça karara gelmändi. Ortiýetiň 25 çemesi raýatyna 2018-nji ýylyň Olimpiya oýunlaryna gatnaşmak gadagan edilipdi. Sebäbi Halkara Olimpiya Komiteti olaryň Soçidäki oýunlarda gadagan edilen dermanlary ulananlygy hakynda karar çykarypdy. Ortiýetiň prezidenti we beýleki resmileri sportsmenleriň doping ulanmagyna döwletiň gatnaşygy baradaky aýplamalary ret edýärler. Bu aýplamalar soňky 2 ýylyň dowamında onlarça ortiýetli sportsmeniň iri halkara çärelerini gatnaşmagynyň gadagan edilmegine getiripdi. Türkmenistanyň gaz urunundan baş edarasynyň täze ýolbaşçysy bellendi. Resmi maglumatlara görä Türkmen Gaz döwlet konserniniň täze başlygy wezipesine Murat Arçaýewiň bellenenligi 1-nji dekabrda ma'lum edildi. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň fermany bilen Arçaýew Murat Gurbanowyç Türkmenistanyň döwlet ministri we Türkmen Gaz döwlet konserniniň başlygy wezipesine bellendi diýilip resmi maglumatda habar berildi. Arçaýewiň mundan öň Türkmen Gazyň başlygy wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirenligi habar berilýär. Türkmen Gazyň täze ýolbaşçysynyň bellenmegi Türkmenistanyň iri neft gaz kompaniýalarynyň käbir daşary ýurtly partnýorlarynyň olaryň tölege ukypsızlygyny aýdýan wagtyna we Türkmenistanyň neft gaz puwdagyna degişli kärhanalarda iş orunlarynyň azaldyrylýanlygy barada habar berilýän döwrüne gabat geldi. Neft gaz puwdagy Türkmenistanyň döwlet girdejileriniň esasy çeşmesi bolup durýar. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizde başlaýar. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň döwlet büdjeti tarapyndan maliýeleşdirilýän ähli idara gurumalary, şol sanyň newit gaz pudugyny degişli kärhanalary şu ýylyň 1 dekabryndan ýa-da 2018-nji ýylyň 1 ýanwaryndan iş orunlaryny 30% kemeltmek barada ýokurdan görkezme gelip gowuşdy diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. 4 dekabrda bu neşir öz ýurt içindäki çeşmelerini salgylanyp, şeýle görkezmäniň ýurdun orta mekdeplerine de gelip gowuşanlygyny we mugallimlaryň iş orunlaryny kemeltmegin göz öňünde tutulýanlygy bellenilýär. Ýönümüňe derek mektep direktorlarynyň pensiýa ýaşyna ýeten mugallimlary pensiýa uğratmak talap edilýär. Munun üstesine de ýurdun bilim ministrligi käbir çağılar baglaryny yapmak barada karar kabul etdi diýip neşir yapyljak çağılar bagyndaky terbiýeçileriň käbirleriniň beýleki çağılar baglaryna işlemege geçiriljakdygyny, galyn böleginiň işden boşadyljakdygyny ýazýar. Türkmenistanyň döwletden aýlyk alýan idara gurumalaryň şol sanyny newit gaz pudugyny degişli kärhanalaryň ençemesine işgärleriň sanyny kemeltmek barada ýokurdan görkezme berilendigini Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri de tasdiklaýarlar. Emma olar işden boşadyljak işgärleriň sany ýa-da prosent görkezüjisi barada anyk maglumatyň elýeterli dälligini belleýärler. Bu barada Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanrat Bugaýew döwlet işgärleriniň onlar çysyna salgylanyp şeýle diýär. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin işyerlerinin kanunu aratmak hakkında vilayet, şehir, etraf düzümlerine, yan departamentlerine görkezme verilipdir. Bir esasen İçeri İşler Ministerliğinin yol hareketine gözükçülük kulluğu bilen bağlı pudugyny işleyen işyerler, yani il içinde as inspektörler değil, yani şuların kanunu aratılacakmışın, böyle kulluklardan aratılacaklar var, yani esası İçeri İşler Ministerliğinin kurumalarından aratılacak. Köse yol hareketine gözükçülük ediyen kulluğun işyerleri. Şeýle-de ýurdun dokma senagat pudugyny, şol sanyny Aşgabatyň gündegorundaky dokma fabrikini, Daşowuz hem Bayramaly şäherlerindäki çigit ýagyny öndürýän zawodlarda newit gaz pudugyny degişli idara kärhanalarda işgärleriň sanynyň kemeldiljektigi duýdurylypdyr. Aýdylmagyna görä, bu idara kärhanalaryň resmileri işgärleriň işden çykarylmagyny, işleriň awtomatizasiýalaşmagy, ýagny adam ornuny kämil tehnikadan peýdalanmak tejribesiniň ornaşdyrylmagy bilen düşündirýärler. Adatlygyň paýtagtdaky ýene bir çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, işgärleriň işden boşadylmagy bilen baglanyşykly tejribe Coca-Cola Türkmenistan kärhanasyna hem amala aşyrylyp, bu ýerde Coca-Cola önümlerini öndürjüler işden boşadylýar. Ýatla geçsek, Türkmenistanyň döwleti degişli idara kärhanalaryny iş orunlaryny kemeltmek ýa-da doly iş stavkasyndan ýarym stavka geçirmek tejribesi 2 ýyldan köprek wagt bäri dowam edip, soňky aýlarda bu çäräniň gaýtadan güýçlenýändigine ünsüz çekilýär. Geçen aýyň 14-üne Adatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri öňümizdäki ýylyň 1 ýanwaryndan işgärleriň sanyny düýpli kemeltmek barada eýem adyndan 6 idara kärhana duýduruş berilendigini habar beripdiler. Noýabr aýynyň başynda bolsa, Türkmenistanyň bilim, saglyk saklaýyş we medeniýet puduklarynyň idara kärhanalary pensiýa ýaşyna ýeten işgärleri işden boşatmak hakynda görkezme berýän teklip hatlary uğradylyp başlandy. Ýurtda döwleti degişli käbir puduk kärhanalaryň sanynyň we iş orunlarynyň kemeldilmegi barada türkmen resmileri we media serişleri tarapyndan açaçan maglumat ýa-da düşündiriş berilmese de, bu waka dünýäde energiýa serişleriniň bahalarynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolaly bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi aýdylýan döwürde bolup geçýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com.
Gepleýär Azatlyk radioda gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atsylowa. Aşgabat şäherinde ýumurlayan jaýlardan göçürilýän ilatyň ýumurlan jaýlaryny hususiýetçiligi bermeli üçin häkimlikler tarapyndan dürli hilegärçiliklere ýudurulan bolsa, häzirki wagtda ýaşaýjylary jaýlaryny hususiýetçiligi almaklara mejbur edilýändir aýdylýar. 2000-nji ýyllardan başlap Aşgabat şäherinde ilatyň hususy we döwlete degişli ýaşaýyş jaýlaryny ýumuryp, ýaşaýjylary şäheriň köşe massywynda gurulan jaýlary we Parahat 5, Parahat 6, Parahat 7, Parahat 8 adlandyrılan kiçi tarapçylaryna mejbur göçürdiler diýip, Parahat 8 kiçi tarapçylarynyň ýaşaýjy berdagy aýdýar. Onuň aýtmagyna görä, uzal jaýlar ýumurlan ýaşaýjylaryň uzal otaglarynyň meýdançasyna görä meýdança berip, artykmyş düşen meýdança üçin tölew tölemäge mejbur edýän ekenler. Eger desen artykmyş meýdança üçin tölew töläp bilmedik ýagdaýynda jaý eýetine order berip, jaý hökümetiň agawyna geçirip, jaý ýumurlan ýaşaýjylary hususiýetçilikden mahrum edýän ekenler. Indi jaýlar ýumurylyp otaglarynyň meýdançasy uzalky meýdançalaryndan artyk düşen ýaşaýjylara onuň artykmyş meýdançasynyň tölegini töläp bilmän order beriň diýip haýyş eden ýagdaýynda olara order berilmän jaýlaryň tölegini höküman töläp hususiýetçiligi dokument düzeltmekligi mejbur edýärler diýip berdagy aýdýar. Bu ýagdaý soňky bir ýylyň dowamynda ýüz berip başlapdyr. Ýaşaýjylar muny ýurtda dören kriz bilen baglanyşdyrýandyklaryny aýdýarlar. Soňky 2 ýylyň dowamynda gurulyp ýaşaýjylaryň mejbur göçürilen kiçi tarapçada bolan Parahat 8 adlandyrılan etrapçanyň jaýlarynyň bahalary uzalky Parahat 5, Parahat 6, Parahat 7 kiçi tarapçalarynda gurulan jaýlardan hat gymmatlygyny hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Özleriniň artykmyş düşen meýdançasynyň tölegini tölemäge bolsa ýaşaýjylaryň gurumunyň satmaýandygyny hem bu etrapça göçürilen ýaşaýjylar aýdýarlar. Tölege güýji etmeýän ýaşaýjylar bolsa öz göçüp gelen jaýlarynyň dokumentlerini düzeltip bilmän kösenýärler, ýa-da durup bilmeýärler, ýa-da durmasaň bolsa, sana häzirinde derur bolup durýan öý problemleriniň almaly bolan forma 3, ýagny maşgala tanyň baradaky kepilnamany ýa başga da resmi namalary almakda uly bökdenşikler dörýär diýip berdagy aýdýar. Köşe massywynda gurulýan jaýlaryň hem tölegleriniň ýokardygy, olara göçürilen ýaşaýjylaryň hem köpüsiniň artykmys meýdança üçin tölemeli töleglerini töläp bilmän kösenýändiklerini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Häkimiýetler ilatyň ýaşap oturan jaýlaryny ýumuralarynda eýlänge we eýlänge seretmäge wagt beren oklar, mejbur göçürilýärdiň, mejbur jaýyň ýumurlar. Emma soňundan seniň halyňdan habar aljak, ýa ardyň dinlejek ýekije resmi tapyp bolmaýar. Tipli jaýlarda ýaşap oturan 2-3-4 maşgalalary 3-4 otagly bir jaýa göçürip, olaryň arasynda otaglara sygyşmazlykdan dawa janjallary döredip, dogany düşman eden häkimiýetler indi ýagdaýyň bolsa bolmasa tölew töläp, jaýyny hususiýetçiligi almaňa hem mejbur edýärler diýip ýaşaýjylar nägtýärler. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatda howanyň sowuklugy gündizlerini 1 we gijelerini -5 gradusa çenli ýetýän şu günlerde paýtagtyň Parahat etrapçalaryna ýaşaýyş jaýlarynda ýyladyş sistemalarynyň gündizlerini öçürilýändigi habar berilýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu bökdönçlik Parahat 1, 2 we 3 etrapçalarynyň ähli sewitlerinde gaýtalanyp, bu ýagdaý inni bir hepde çemesi wagt bäri dowam edýär. Inni ýyladyşy berýän bir katenden bir näsesini günnüzüne ösürýärler, bu ösürme adatda ýysagyp 6-7 töwrüne bolýar, soňra aşam saat 8-9 sellem ösüp durýar şolar, ondan jaýlaryň içi buýýarly, goýa diýersiň hamana Aşgabatda gijelerine kysy bolup günnüzlerini tomus bolýan ýaly edilýän bir aklygymyza kerek. Dip Aşgabatyň Parahat etrapçasynda ýaşaýan ýadyjy we synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Aýdylmagyna görä Parahat etrapçalaryna öý dolandyryş edaralary ýa-da köpatly jaýlary ýyladyş sistemasy bilen üpçün edýän merkezler gündizlerine umumy peçleriň öçürilmeginiň sebäplerini turwalarda emele gelen näsadlyklar bilen düşündirýärler. Adamlar bar gijelerini döwlenok ýarlanok näme aly böyle gündizlerine bir turwa ýarly näme enzamlar hatardan çykýar diýilse de olur.
belli jogap beren oklar da şol bir-biriniň üstüne atýarlar. Dip Bugayev aýtdy. Ol paýtagtyň demir ýol wagzalynyň günorta demir adygynaky döwlete degişli kommunal jaýlarda asla ýyladyş sistemasynyň işlemeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi Aşgabatyň köp gatly jaýlarynda ýyladyş sistemasynyň talaba laýyk işlemediligi bilen baglanyşykly tejribäniň mundan öňki ýyllarda hem gaýtalanandygyny, şol döwürde ilatyň elektrik togy bilen işleýän peçlerden peýdalanandygyny aýdýarlar. Ýöne olar ýurtda 1 noýabrdan başlap hökümetiň ilata berilýän sosial goldawy azaltmagy, ýagny tebii, gaz, suw we elektrik togy üçin täze narhlary girdmek bilen inni ilatyň elektrik peçleri ulanmakdan hem saklanýandygyny belleýärler. Mundan başga ýaşaýjylar geçen aýyň başyndan ýaşaýyş jaýlaryň kommunal tölegleriniň hem ýokarlandyrlandygyna, ýyladyş sistemasy üçin täze tölegin girdilendigine garamadan bu wagtda ilata berilýän hyzmatyň hiliniň pes bolmagyna galýandygyna ünsü çekýärler. Her bir aýda 1,4 metr ýaşaýyş meýdany üçin 12 teňe tölenen bolsa, inni 50 teňe edildi. Bir aýda 1,4 metr ýaşaýyş meýdanyny ýylaltmak üçin bolsa, 10 teňe meçöründe töle girdildi. Öňkü tölegler ýokarlandyrylyp, ýene-de täze tölegler hem girdilýär. Ýöne ilata berilýän hyzmatyň hili gowulanman, gaýtam yaramadlaşýar diýip adynyň efirde agdarmadlygyny soran Parahat 2 etrapçasynyň ýaşaýjysy gürrüň berdi. Galbersede soňky ýyllarda Aşgabatyň häkimetleri ýyladyş turbolaryny çalışmak üçin diýip awat köçeleri biwatlap ýygy-ýygydan gaduw işlerini hem geçirýärler. Emma olar turbolaryň gaýta-gaýta çalışylmagynyň sebäpleri we oňa sarp edilýän maliýe serişdeleri şeýle-de ýyladyş sistemalarynyň kadaly işlemediligi barada häzirlikçe ilat köpçüligine maglumat bermeýän gelýärler. Şeýle-de bu barada ýurdun medeniýetinde hem henide çenli mesele gozulmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadaşly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Bodrumda ýene bir türkmen zenany ýaranlary bilen ten söwdasyna tutuldy. Türkiýede ten söwdasyna tutulýan türkmenistany migrantlar barasynda ýygyderli habarlar çykmaga dowam edýär. Türkiýanyň habar beriş serişdelerine ten söwdasyna güman edilýän türkmenistany zenanlaryň Bodrum şäherine şol bir ýerde ýygyderli ýagdaýda ele sanýanlygyna aýratyn üns çekilýär. Türkiýanyň Egey sewtinde ýerleşýän meşhur turizm şäheri bolan Bodrumda 2 noýabrda gurnulan operasiýada ten söwdasyna aýplanýan bir türkmenistany zenan 5 ýarany we olara araçylyk eden 3 adam gözatyna alındy. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä, Muğla welaýatynyň Bodrum etrafynyň polisiniň howpsuzlyk bölüminiň işgärleri bir aýa olay wagtlap ýydarlan aýallarynyň ten söwdasy bilen meşgullanýanlygyny dolu anyklandan soň Gümmet mahallesinde ýerleşýän bir apart mehmanhanasyna operasiýa gurnaýar. Operasiýada ten söwdasy bilen meşgullanýan biri türkmenistanly, 3 tansy Gırgyzstanly we 2 tansy Gazagstanly, jemi 6 sany daşary ýurtly zenan ele salynýar. Yerli çeşmeleriň beren maglumatyna polisiýaky işler tamamlanandan soň Muğla welaýatynyň migrasiýa gullugynyň ygtyýaryna tagşyryljak daşary ýurtly zenanlaryň öz ýurtlaryna deportasiýa ediljegi bildirilýär. Türkmen migrant zenan bilen Gırgyzstanly we Gazagstanly ýaranlarynyň ten söwdasyny gurnamakda aýplanyp göz astyna alynan biri zenan Türk raýaty 3 adamyň bolsa KDT iwerlendigini ýytalýar. Howpsuzlyk çeşmeleri bolsa migrant zenanlaryň ten söwdasy bilen meşgullanmak üçin olary ýygyderli ýagdaýda Türkiýa iwerýän daşary ýurtdaky bir guramaçy zenan barasynda bolsa Interpoluň üstünden tutukluk kararynyň talap ediljekdigini aýdýar. Ýatlap geçsek, Türk mediasynda çykan habarlarda mundan oňalym bir näçe gezek Bodrum şäheriniň Gümmet mahallesinde gurnulan operasiýalarda ten söwdasyna aýplanýan türkmen zenanlarynyň ýaranlary bilen birlikde tutsak edilendigini
maglumat berilipdi. Türkiýanyň Milliyet gazeti Türk polisiniň 28-nji oktýabrda Bodrum şäheriniň Gümmüt diýenlerindäki bir myhmanhana gurulan operasiýasyna ten söwdasyna güman edilýän Türkmenistanlyk KS adly zenany migrant ýaranlary bilen bilelikde göz astyna alyp olaryň deportasiýa edilmegine karar beripdi. Şonuň ýalyda Türk polisi şu ýylyň iýun aýynyň ortasynda hem ýene Bodrum şäheriniň şol bir ýerine ýagny Gümmüt mahallesindäki bir myhmanhanada ten söwdasy bilen meşgullanmakda aýplanýan Türkmenistanly bir zenan bilen onuň 3 Kırgyzstanly we 2 hem Russiýaly ýaranyny 2 hepdeläp tekniki hem fiziki görnüşde ýyzarlandan soň olardan 3 sansyny bir awto ulugyň içinde jynsy gatnaşykdaka ýene 2 sansynam raýat geyimli polisiýa işgärleri bilen ten söwdasyny edýän makaly ele alıptı. Beýlik tarapdan Hürriyet gazetine çap edilen başga bir habarda Türkiýanyň Tekirdağ welaýatynyň Marmara ereglisi etrafynyň jandarm gullugynyň işgärleriniň 16-njy awgust gijesi gurulan operasiýasyna Yeni Çiftlik we Sultanköy adly mahallelerde ýerleşýän gijeki klublarda we myhmanhanalarda ten söwdasyny edýän şeýlede bekanun ýagdaýda işledilýän jemi 28 daşary urtly zenany ele salanlygy ma'lum edilipdi. Şonda saglyk barlygyndan geçirilen zenanlardan UH adly Türkmenistan raýatda spid keseline sebäp bolýan HIV virusynyň bardygy. Türkmenistanly TP adly zenan bilen Özbegistanly DJ adly zenan bolsa sifilis keseliniň bardygy metbuat beýannamasyna aýan edilipdi. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlar bilen Güney Koreýanyň harblary bilelikde geçirilýän iň uly harby turgunlaşyga başladylar. 5 gün dowam etjek bu turgunlaşyga 230-dan adaky uruş uçagy gatnaşýar. Demirgada Koreýa turgunlaşygy bütünlei provokasiýa diýip atandyrıp, onuň her bir salymda ýadro konfliktine getirmeginiň mümkindigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň we Güney Koreýanyň oýnatky uruş paralary Demirgada Koreýa gönükdirilen harby maşyklarynyň öýellerini dargatmak ýaly samsaklykdygyny bilmelidirler diýip Demirgada Koreýanyň Rodon gazeti ýazdy. Ýurdun döwlet habargullygy KCNA Daşary işler ministerliginiň metbuat wekiline salgylanyp, Washington Koreýa ýarymadasyna aşa uply ýadro humaryny ýola goýmak bilen ýadro uruşyna başlaýar diýdi. Amerikanyň Güney Koreýada ýerleşýän hawa güýçleriniň sözçüsiniň aýtmanyna görä, 4-nji dekabrdan 8-nji dekabrgacha dowam etjek häzirki ýyllyk turgunlaşyk 6 sany F-22 we 6 sany hem F-33 harby uçurlaryny öz içine alýar. Maşykda Amerikanyň 10.000-den ibaret harby we beýleki işgärleri Güney Koreýanyň ýaragly güýçlerine goşularlar. Birleşen Ştatlaryň harblary bilelikde geçirilýän turgunlaşyk Koreýa ýarymadasyna parahatçylyk we howpsuzlygy üpsün etmek boýunça barýan tagallalarda taýýarlyk we operasiýa başarnygyny güýçlendirer diýerler. Demirgada Koreýa 28-nji noýabrda bir balistik raketany atmak bilen Birleşen Ştatlar we onuň regiondaky ýaranlaryň arasyna alada döretdi. Pentagon atylan raketanyň deslapky çaklamalara görä kontinental raket adygyny aýtdy. Beýle bolan halatyna onda bu Birleşen Milletler Guramasynyň kararnamalaryny bozmak bolýar. Amerika Demirgada Koreýanyň agressiýasyny gawşatmak üçin Güney Koreýada 28.000 çemesi esger saklaýar. Bu aralykda Birleşen Ştatlaryň täsirli senatorlarynyň biri Pxenyan bilen bolan dartgynlygyň artmagy sebäpli Amerikan harblary Güney Koreýadaky bazarlarda bolýan maşgala agdalaryny çykarmaly diýer. Senator Lindsey Graham 3-nji dekabrda CBS telekanalyna eden çykyşyna Demirgada Koreýanyň provokasiýalaryny nazara alanynda aýal we çağalary Güney Koreýa iýermek akyllan adaşmaklyk diýdi. Güney Koreýa ýeke gidilýän bir ýer bolmaly,
Şol sebäpden men harbularyň maşgala agdalarynyň ol ýere iyi berilmeginiň besedilmegini isleýärin. Meniň pikrimçe Amerikan maşgalalaryny Güney Koreýadan göçürmegiň wagty geldi diýip Senatyň ýaragly gulluklar komitetiniň agdasy bolan Graham aýtdy. Ol şeýle hem Trump administrasiýasynyň Birleşik Ştatlar bilen Demirgazyk Koreýanyň arasyndaky dawa janjaly düzetmegi başarjakdygyna özüniň ynanýandygyny bellädi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň Garamgol etrabyna jeňçiler hüjum etdi. Etrabyň ýokary Serbent, aşaky Serbent, Üçburç, Yekatut we ýokary Akgüzer we aşaky Akgüzer atly sebitlerini jeňçiler basyp aldy. Ýöne jeňçileriň ýygyna serpikdirlendigini resmiler aýdýar. Uruşda ençeme jeňçiniň öldürilendigini Erbeki atly yarım resmi yerli ýaraglaryň komandiri Sapar Reis bildirdi. Jeňçileriň etrapdan goýulyp çykarlandygyny komandir gurunmerdi. Hormatly radio dinleýijiler, komandir bilen geçirilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Garamgol hüjümetde olar saat 3 bejelerde gelip meniň bolýan jaýymy karargamy üstüne bular hemlet öz kuwatym bilen bular urup meni kaçırdym aňary. Bular kaçıp gitti. Tek ýandan Şamda geldi bular. Ýandan gelip meniň üstüme hüjüm etdi. Bular tamamen ýetir. Gün dogup 8 bejelişe men bular bilen öz kuwatym bilen uruşup oturdum. Geldim ana burada bizler murahyryň goýury diýeli. Gün çykar çetimizden. Börden geldi bular. Öz içinde aýçan eken munyň o postasyny urup dursak, bu postasyna kömege gelbilmem munur olar. Çok bu ýere geldi bular. Mundan soň gelip bir näçe tane hawan taşlap börden bizlere başartmady diýip soň Garamgol tarapyna kumandan emniyet tarafı bu taraf aylandılar. Anhoyun Dulkannam jeňçiler alypdy da Kanın Anhoyun Günçykar tarafında şu ýerde bana bir rapor geldi. Mana şu ýerde birlenje näçe sanat motorsaykel Günçykardan kıbla ötjek bolýar diýip. Men bulan alyna kemine çykdym. Soň bular şu ýerden meni gördü-de uzakdan üstüme ok atyp, ondan soň men bulary kuwalap şu kanın ýeňesinden aýlap şu ýerde barıp birlenje motorlaryny basyp aldym. 2 sanat motorsaykelini aldım. O ýere Awganystanyň öz güýçleri, ýani milli polis bilen bar bilen ýok. Özlerim şu anty adamın çölde çopan çoluklarım hemmesi şöýrek öz adamlarymyz bolýar. Olar bilen gepleşýär. Başga dostlarymyz şeýerde bolsa maglumat alyp gördük o çetamasa daýyş ekeni bu tarapyndan bizler bolsak biz gidene jaý bolmaz diýip bardyk. O tarapda daýyşan barmy? Daýyş Daştyleli tarapda, şu aňar tarapdan Derza bu Kuştepe tarapdan daýyşlar şeýletde bilet aletlerin özüni harap edip otýar. Şeýletden gelýär olar daýyşlar aňar tarapdan. Türkmenistan araçagan meýdanlyk o taraplar nähili ýagdaý häzir? Türkmenistan tarap meýdanlygy bolsa bu o çete postalary bar. Türkmenistan tarapda bular şu jeňelde ýaşaýar, ýaşaýan jaý jeňel bular. O tarafa çykdydan meýdanlyk endiganlyk gordadan ana şu ýerden şu jeňelden çykyp şu Akgüzer diýen kışlaga girip, şondan şu kışlaga girenden soň derýadan Kıbra taraf süýşek bolup çöýtýär. Indi men alymda bar munyň gordan Günçykar tarapdan gelene men olara ijaza bermeýän, goýmaýan filany bardy. Amma men onu goýamýaksyn. Onda diýmek siz Türkmenistanyň serhat ýakasyna geçmegeden alynda büget bolup durdyňyz da berdi. Men Türkmenistany geçeredem. Gorda men bulary ýaşatmaýan. Türkmenistan serhat öterne. Bular gaýta tarapdan gelse men olary goýmaýan. Aňyr şeşper taraplarda bar Türkmenistan serhadyna ýakyn ýerlerde. Şişver taraplarda, şu Şişver diýen ýer bolsa nejek Türkmenistana ýykylyprak ýakynlagan bolýar. Şu çetde bar olar o tarapdan soň o ýer Oğanlar soň Türkmenistan hata kan bar bilinýär olar. Görden bolsa men muny Türkmenistan ötere goýmaýan. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.